73-nji jelese Terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhammed Yusuf, o tendeliğini ýaşula getirip ber. Bar. Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'den Sure-i Bakara'dan 269. aýany töketdik. Otam şu arada türkmen ili arada bir dogry düşünmän barýan gürrüň bar. Şo zady dogry düşünmänseň diýanat ugrumyzyň gaty zerer çekenligi göze görnüp dur. Şoň hakynda gürrüň berjek bolýan bu gije. Kuran Allah Taalanyň pak kelamy. Allah teberek we taala Kuranda kä zatlary bir hetsiz, endazasyz edip aýdypdyr. Allah Taalany ýatlamaklygyň hakynda Uzkurullaha zikren kesira, köpden köp Allah Taalany ýatla diýipdir-de. Şu gadar şu mowzu ähmiýetli Allah Taalanyň ýanynda. Namaza bäş wagt diýipdir. Araza ýyla bir sapar bir aý gelýär, haj ömrüňde bir sapar gelýär. Ybadatlaryň bir çarçuplary bar. Emma ne gadar zatlar bar Allah tebarek we taala şony bir aňyrsy bärsini belli etmän goýapdyr. Ýa hamana şu var riba haram persent diýýärdi Türkmenistan dogrulamyň persent. Riba derset haram. O zaman günäsi ne kadar Allah tebarek we taala eger şundan el çekmeseňiz fa'danu bi harbin min Allahi we rasulihi diýipdir. Allah Teala bilen pygamberiň jeňine amada boluň diýýär. Şijir ulakan da, ýani palança günä diýmepdir-de, şuň haramlygy belli boldy. Şundan el çekmeseňiz näme etjek? Allah Teala bilen pygamberiň jeňine amada boluň diýipdir. Şijir ulakan da diýip goýupdyr-da. Ine şu dersimiz de şu hikmetin hakynda da Allah Teala sada 269-njy aýatda näme diýýär? Yu'til hikmete men ýeşa. Her bir adama islese Allah Teala hikmet berýär diýýär-de. Hikmet sözünde gazanyp boljak zat däl. Hudaý tarapdan berilýän zat. Bir Hudaýdan bir has towfygy bolmaly şoňa. Bir adam hikmetli boljak bolsa, yu'tel hikmet diýip beriljek diýipdir-de. Ve men yu'tel hikmete her kime hikmet berilse, Ne gadar sogap? Fekad utiye haýran kesira. O ta Allah Teala uzkurullaha zikren kesira diýipdi. Köpden köp Allah Tealany ýatla diýdi. Hikmet bir adama berilse, oňa ne gadar haýyr berildi? Fekad utiye haýran kesira. Beter kän haýyr şoňa berildi diýýär. Hikmet bir adama berilse, beter kän haýyr şoňa berildi diýýär. Wa ma ýezzekkeru illa ulul albab hakykaty aňlamanlar meger akylly adamlar, akylly zenanlar. Hop geçenki jelesede şol hikmetiň manasynyň hakynda Ähli sünnet we jemaatyň ulamalary 29 30 däne mana aýdanlygy geçdi. Inçeme mana Hikmetiň hakynda aýdypdyrlar. Ýöne şoň hemmesini üýşüreňde näme boldy? Ilmi nafi, peýdaly ylym. Bir adama berilse, fark etmeýär dehretiň hakynda, aradaň hakynda, külen ylym berilýär şol adama. Zekatyň hakynda, halalyň hakynda, haramyň hakynda, şerigat ugurda şol adama bir peýdaly ylym berilse, şo nagadar şu dige beter Haýran kesir aýdyp bolsa, beter ulakan zatça diýipdir. Kän haýyr berildi şoňa diýe. Şo bir adamyň peýdaly ylmy bolsa, şerigatdan, halaldan, haramdan şerigat ony kelle çykýan bolsa dige, ol adam takwa bolmaklygy, Hudaý Taalaň aýtýanyny etmekligi, Hudaý Taalaň razylygyny kesip etmekligi oňa bir beter aňsat tapylar. Şoňa bilip dur-da, bilip dur. Bir adam bolýar bilmän etýär, sogapmyka diýip etýär. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh birini görüpdir, namaz okypdyr. Hasyr husyr diýen namaz okýanda. Ota muňa näçe ýyl şeýdip namaz okypýan diýipdir. Ona 60 ýyl diýip diýýär. Sen namaz okymapdyrsyň diýipdir oňa. Namaz okypdyr, ýöne ylmy ýok, bilýäňmi? Ýa Nebi Aleyhisselam näme diýýär? Kem min musallin lem yezdud min Allahi illa bu'da. Ne kadar namaz okuýanlar bar diýýär. Hudaý ýakynlatma dursun, Hudaýdan daşaltýar gaýtam diýýär. Näme diýip şo namazyň hakynda ylmy ýok. Rukusy näjire bolmaly, sejdesi näjire bolmaly, Hudaý Tagalaň aýtýan sözi näjire bolmaly, şoňa ylmy ýok. Onsoň indi gürrüň hikmet, hikmet diýip, pesende elmi nafi, peýdaly ylma diýildi-da. Muhtelif mana edipdir-de, biziň türkmen il aramyzda şu öz ugurdaşlarymyz ha. Ol indi bedgatlara goşulyşyp ämin kabul bolsun diýip bererden başga şu öz ugurdaşlarymyz bar, pikirdeşlerimiz bar, agydaşlarymyz bar. Ýöne hemmejigimiziň aňyrsy ylym gazanmaklyga galsa bellije bir ýer. Iki ýer däl ýani. Bellije bir çukur, bellije bir ojak türkmen içinden. Onam şi türkmen il arasynda şo indi hop bedgatlar bar-da. Şu bedgatlar bilen näparyň garşy durmaly? Şerigata ters zatlar bilen näparyň garşy durmaly? Millete şo ters zatlary, tersligini düşündirip, Kurana, sünnete, Hanefi mezhebe näparyň getirmekliginiň hakynda ştada ýol oýnapdyrlar, şoňa hikmet dakypdyrlar. Türkmen sährada, Türkmen sähra iki tarap hakykat geligli. Men öz eden oýlanyşyma görä, iki tarap şu türkmen ilaryna hakykat geligli. Ýöne ýörtmede başarman galypdyrlar. Sen hyýal etme şu türkmen sähraň bedgatlary türkmen ahulynyň üstünden geldimi kadymy? Ýok. Biziň bedgatlarymyz umuman şu awgan ahulynyň üstünden gelipdir. Türkmen ile 150 ýyl mundan ozal şu waka ýatan çöl. Meň atam Molla Kadyry Araz aýda oda palan ýerde hatym ýaňky taryp okym ol diýip palan ýere äkiderlemişdik. Ne ahun dogry bar, ne molla dogry bar. O tegen ahun tana bir gürrüňinde näme diýip ölüňiz näçe ýyl gülläp portyp durardy diýä. Eşitdiňmi şo gürrüňi? Ahun ýokmuşyk jynaza kuýmana. Şi 100 ýyl şu araň gürrüňinde ýatan çöl ştaty. Ozal türkmen il arasyna şi ahun metjit nirden gelipdir? Ol şu rus bilen türkmenler uruşýar, orslar uruşýar. Rus bilen ýa ol türk Afganistan türkmenler zatlar uruşýarlar ahy. Ýa Afganistan doganlar uruşýarlar. Şonda kän adam awara bolup Irana gaýtýarlar. Türkmenlerden Irana gaýtýarlar. Mollasy bar, ahuny bar. Afgan işan ol biziň aramyzda kändi. Afganabat. Şu wagt hökümetde-de bar. Onam şu türkmen ýany bedgatlar zatlar umumy şolaň üstünden ýaýragyly. Onam biziň türkmen il aramyzdan 50 ýyl mundan owal, 60 ýyl mundan owal, 70 ýyl mundan owal ho Buhara gidipdirler, Hywa gidipdirler, gidip okypdyrlar ha. Ol şo taýda hakykaty görüpdirler, näme-nämeni bilipdirler, öwrüp gelipdirler, eý, bular näme etýärler? Aý, 40 ýyl diýip nahar berýärler. Ýene bir zat etýärler, ýene bir zat etýärler. Onam şonda şony aýyrmadan çynym ýol oýnapdyrlar şolar. Näme ýol oýnapdyrlar? Barypdyrlar. Ýa iýmän oturypdyrlar, ýa dadyp tüýküripdirler, ýa datýan ýaly şo ýakasyny oklapdyrlar diýýär-de. Şol zadyň dogry däldigini bilipdirler. Şuny okyp gelen adam dagla. Şu dogry däl zady aýyrmaklyga ýol oýnapdyr-da, o-da ýol kertmekdir gynansak-da, günbe-gün köpelip gitdi gaýtam şeýle. Şu türkmen il arasynda Buharaň ulamalaryň tarapyndan, Hywaň ulamalaryň tarapyndan ki okyp gelipdirler, şola hakykaty bilip gelipdirler. Ýöne şony ýörtmede bir ýol oýnapdyrlar, şu hakykaty ýol orta getirmeklige oýnalýan ýola, gidilýän ýola-da öz jaýynda hikmet diýip mana berýär. Gawy Peýdaly ylym da. Näparyň haka getirmeli? Biziň türkmen ilimiz şeýtipdirler şony. Ýöne ýol kertmäpdir ýöne. Birde şi Beluçistan, Horasan, Hindustan, Pakistan şu jemaat tebliği şu waka, şu sürgün bilen gelen ulamalar da şular da hakykaty äýni deňe deň bir ýalak düşünýärler. Başga bir düşünmeýärler. Iki forum däl ýani. Ýöne şol düşünilen hakykaty nä forum ýörtmeli? Nä forum milletiň aňyna jaýlaşdyrmaly bilip dur hemmejigimiz bir zada biziň. On şo ortada ýol oýnadylar, şoň adyna näme dakdylar? Hikmet diýdiler. Ýollar nä forum boldy? Bidgatlara goşulyp, ämin diýip, kabul bolsun diýip, ýuwaş, ýuwaşdan aýyrjak şular diýip niýet etdiler şular. 60 ýyl bärde şeýdip geldi, ýöne aýryp başarmadylar ýöne. Kuranda da hikmet diýipdir, peýdaly ylym, ýani haýsy bir ýerde näme etmeli, ne form etmeli, ne etmeli, şol adam şu hakyna ylmy bar. Hikmetiň 29 ila 30 manasy bar diýse, şuň hiç haýsynda bedgata goşulmaly diýen gürrüňe hikmet diýmekdir. Bedgata goşulmaly diýen gürrüň hikmet diýmekdir. Indi şeýle men ýykan-ýykan şu gije awal başdan inýän eken we-de Fezaili Amal. Şu öz ulamalarymyzyň ýazan kitaby. Bu däl ki, bu alym başga bir ýeriň alymy bolsun, ola başga bir ýeriň alymy okaýan bolsun. Ýok, hemmejigimiziň syrygyny şu. Inen eken, şuny açyp okaýaňda, hemmesi bir jelt kän zat dedi, 653-nji sefesinde bir wagtda jeldi danda fark etse, Emr Märuf Nehy Munkeriň hakynda, öňçe aýat getirýär, soňra hadys getirýär Mawlana rahmetullahi aleýh. Şoň üçlenji hadysynda Ştada açyklap aýdypdyr. Lanatyň adamzada Hudaý Tagalaň tarapyndan siňmekligine nämemişdik ki adamlar bir-birini terekeden gaýtarmardylar diýe. Derin zaman şu zamanda diýipdir in ahlak we rebeşra ki insan sozcu başat şu ahlaky insan sozcu bolsun urşup ýörmesin. Näme manada? Ýani her köja bereket misli hamon afrad başat. Nirek barsa şoň özlerine görä bolsun. Ve inda yeknu kemal bolsa da ahlak tasavvur mikunen. Ol kabul kym kady ýerler şoňa diýýär da. Men kefim däl, Mowlana kefi. Näme diýýär? Derhal ki ihtiyar kelen ahlak we rebeş işteba hasib. Ýalňyş bu diýýär. Her kimiň ýanyna baranda özüne görä boljak bolsaň, sen okaýan ylmyň näme peýdasy bar? Düşünen hakykatyň näme peýdasy bar? Sen bilen oň näme parhy bar? Olar bilmän etdi, sen bilip etdiň ahyr. Haýsynyň günäkärräk bolýar? Soram näme diýen? Elbetde diýipdir, hä, jaý ki emr märuf gat'an mufid nabaşat. Bir ýer bar, aga sen aýtsaň dawa dörejek, peýda-da ýok. Ýöne kabul etjek ýaly, yzy gyýyk-çyýyk boljak. Jaý ki emr märuf gat'an mufid nabaşat. Bilip duň agsa aýtsaň şa peýda ýok. Mümkin es gunjaýşy sukut baş et diýipdir. Şaýt çeklemän durmaklyga ijaza bolsun diýipdir. Ne muwafakat kerden ban we şereketler anlaýar-da. Baryp şoňa goşulmaklyk, zat etmeklik bir aslan dogry däl diýipdir. Kim kefi Mowlana rahmetullahi aleyh kefi. Bu tarapdan ýaly kim bu da fezail sadakat. Şu şu gürrüň bir işte şunuň üstünden döredi da. Fezail sadakatyň inäni eken bu da ýekeje bir jilt da 147-nji sefesinde näme diýýär? Kim bilen dostluk etjek bolsaň, bäş sypat şonda bolsun diýipdir. Dördünjisi näme diýipdir? Bedeti ne baş et diýýär. Biz hemmesi musulman doganlarymyz. Şu ähli bidgaty ýörtýän bolsun, şu her bir zady ýörtýän bolsun, hemmesi ähli sünnet we jemaat, Hanefi mezhep, gaýsy başga mezhep bolsun, biziň musulman doganlarymyz. Hemmesini görüp, Esselamu aleýkum we aleýkum esselam. Başarsak, ýasyna kömekleşýäs, şerigata görä. Başarsak, toýuna-da barahym, eger bir görünmeli bolsa, Hudaý üçin şerigata ters ýerini görüş, görünýäs hem. Salamy-da bar, we aleýki-de bar, ýöne bir işi etmeýäs ki, şolaň bedgatlary täýit bolsun biziň tarapymyzdan. Akgazanda wakgazan bolup gatnaşyp hä bi parh ýok diýen gürrüň orta salmaly däl ýani. Näme diýýär ştada? Her kim bilen dost boljak bolsaň bedgaty bolmasyn diýipdir. Ýani bedgat bilen am adam bolmasyn. Bedgat edip ýören adam bolmasyn. Beraýyn ki bi sebebe taalluk bi rabite ba'u tersi mutaessirşen bed'at we tersi siraýet keren nuhuset han mübaşet diýýär. Bedgaty bilen gatnaşsaň diýipdir, şondan saňa ýokaşmaklyk imkany bar. We tersi syraýt gelen nuhuset. Nuhuset diýen bir mänewi zat. Ýüreginiň garaňkylygy da saňa siňse-de siňamaly diýipdir. Şu bedgaty bilen gatnaşsaň, otursaň, tursaň. Bedeti sezawar enes, eger bir adam bedgaty bilen ähli bedgat bilen marakyp ýakynlaşjak boljak bolsa, o şoňa laýyk ki, eger şo bilen taalluky-da bolsa şoň gat etmeli diýipdir-da. Baryp o bilen gatnaşmaly diýen gürrüň aslan ýok diýipdir. Kim ärkem ol fezail amal, bu da fezail sadaka diýýär. Oňa çok bolýanym şu duýgy gaty bir ýalňyş ýaly. Görýäňmi, ýol kertmän da. Şo bilen ýol alyp boldumy şu wagt? Ne şo bilen ýol alyp boldumy şu Türkmenistanda? Mufti Baý Muhammet diýen Dehenede bir heýkelli çarşana ýumşak, hoş ahlak, hoş berhurt muftileň biri. Mufti Mehmet Tagi Osmani Hafizullanyň şägirtleri özdi. Şoň şägirtlerinden. Zahydanda-da ders okaýan, Horasanda-da ders beren. Soň özi gürrüň berdi maňa. Bir Dehenede ymamytdy, özi gürrüň berdi-de. Men gürrüňi aýdaýyn men diýdim. Muny halan ýerde aýda diýdi maňa. Onsoň men niýe ol ýumşajyk adam da, o CD-de uranak, wideo-da çykaranak, gürrüň-de bir kem ýörüp berenak. Ýöne diýip metjitde diýe, O ýan bu ýan bedgatlara goşulmaýan haby. Aýy, gyrky, ýüzi ýüze çagyrsalar-da bir hon sypýan bolmaly-da. Ýöne bir sorasa aýdaryn diýýär ýuwaşjakdan. Oňam ýuwaş, ýuwaşdan aýtmak başlapdyr-da ýuwaşjakdan. Külli şo wakaň ulamalary şuňa ýagyp otdurlar. Aý sen beýtmeli däl, munyň dogry däl. Beýtseň adamlar dinden gaçyrarsyň, din zedegi bolar, falan bolar. Aslyn men bir bir ahunçylykda diýe, şeýle daşym aldy diýe. Bir aýtýarlar diýe maňa. Ymam Zumurda bar içinde diýe. Men ahyr şek etdim diýe, meňki dogry däl bolmaly diýdim diýe. Näme edeýin? Mufti Taky Hafizahullah name ýazdym diýe atam. Ussat, ol okan name ýazypdyr ha, ussat şeýle şeýle. Bedgata goşul diýerler, goşulmasaň şeýle bolýar diýerler, millet dinden gaçýar diýerler, ýuwaş-ýuwaş hidaýat etmeli diýerler, falan etmeli diýerler, falan etmeli diýerler. Näme edeýin ussat, şeý diýip doly diýipdir. Birje beýt, beýt diýen başda, birje hat ýazypdyr jogabynda. Bed'atun se ijtinab kerna ferze ayn diýipdir. Bedgatlardan gewrän çekmek farz-y aýn diýipdir. Hemme zat gürrüň düşündiripdir-a. Bu ýol diýmepdir şoň. Munyň ýalňyş diýen gürrüň-de bedgatlardan gewrän çekmek farz-y aýn diýipdir. Onam aýtjak bolýan marahy, ýani şu duýgy ki şu wagt şu türkmen il arasynda şuny şu form getiripdi barahym, şu form gelip okladylar, şu gaty bir ýalňyş ýani. Mowlana Abdülkerim hafizahullah şu wagt Riýaseti Muhtereme Eýnel Ulumy goş şu men okaýan ýerim. Şu zatdan soň köp habaryň bar, siz biziň gürrüňimizi beýlekde bargyl-da. Biziň gürrüňimizi her ýere getiripdirler şular eşidýäňmi? Ama Allahun şeýt diýýär, ama Allahun şeýt diýýär diýip. O ussadyň da ýanynda bir näçe nefer, elbetde ol bararlar Horasandan, men alynça bolmaýyn. Ussadyň özi gürrüň beripdi, maňa näçe nefer Horasany geldi diýýär. O Molana şeýle şeýle biz Horasanda zähmet çekip biz şu bedgatly aýrylanak ýönde diýdim diýdi diýýär. Palan şeýle bäri zähmet çekip biz bedgatly aýrylanak diýdi diýýär. Molana diýdim diýýär, goşulýanmysyň da özüňiz diýdim diýýär. Onda hawa diýdi. Goşulsaňyz täýit-de haçan geljek diýdi diýýär. Şeý diýip aýtdym diýýär. Sen goşulypdyň. Sen barypdyň, ämin diýipdiň. Sen-ä dogry diýipdiň. Sen dogry diýip duran zadyňy kim aýyrmaly ony? Bir bir boljak zat diýýär. Ýa Molana Moly Muhammedi Doroşde diýýär. Şu wagt taýyn ýaňky Torbetjanda bir öz nowunda bir okan metjidiň hüjräň eýesi, mes'uly. Şo hüjräniň ady näme dogul? Hajy Azizullah şu taýda reisi şo. Şoň özi hut meň özüm aýtdy şo. Biz täze okyp gelenimizde diýýär, o başga biziň biziň syzygymyzda okyp gelen olamala da. O bedgat, o bedgat, o bedgat diýip aýtmandypdyr. Bizi metjitden şeýle itikläp çykararlar diýýär-de. Wehhabiden diýip diýýär. Emma bular gaýym durupdyrlar, soňra ýuwaş-ýuwaş millet düşündi diýýär. O şu wagt şo-da köp bedgatdan aýyrdylar. Ýani çyk goýan o ýoly ki şu wagt türkmen il arasynda şoňa da hikmet goýup şony aýyrmaklyga alada etdiler. Hiç wagtda ýol almady. Hikmet däl şo. Gaty bir ýalňyş ýani. Indi bulany geler geçer gürrüň diýsin-de şaýyt biri kitaby bar edi. Şaýyt biri diýsin-de ol hamana Jemaat tebligiň kitaby diýsin-de. Jemaat tebligiň kitaby kullu ummat islamyň kitaby da. Indi alekim wede indäki tefsir Tebinul Furkan Mowlana Muhammed Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh ýazan tefsiri. Ikinji jildiniň 115-nji sefesinde şi awamil fesat der zemin ýeriň ýüzünde ne form şerigat depelenýär, fesat ýaýraýar diýýär-de. Onam şoňa 8 form diýipdir. 8 form ýeriň ýüzünde fesat ýaýraýar diýýär. Sekizinjisi näme? Modarat we ähli bedgat diýipdir. Bedgatlary etýän adamlar bilen modara etmek-de. Bir modara, bir mudahenetdir. Modara diýenleri, ýani bar hem mannadan başga bir düşünje goýanda, ýaňky Meşkatyň haşiýesinde Molaly Kaýry rahmetullahi aleyh açyklapdyr. Ba dustan modara, ba duşmanan murabbet diýýär. Modara diýenler näme? Özüňe kemçilik etýärler-de. Saňa sögýärler, saňa at dakýar, şahsy özüňe. Mudara etýäni göreş etýäň. Mudahenet näme bolýar? Şerigat defelenip dur. Şerigatyň tersine tembih bolýar. Aý, ganymat bolsa bolar. Mudahenet diýeli, bu aslan dogry däl diýeli. Mudara gowy zat, emma mudahenet dogry däl. Molana rahmetullahi aleyh ştada awamyl fesat der zemin ýeriň ýüzünde fesat döreýär. Näçe zat bilen sekiz zat bilen sekizinjisi näme diýipdir? Mudarat ba ähli bidat. Irtibat ba kuffar beraý mesalihi zaruri. O kafirler bilen bir zarurat bolanda sen mamla etseň bolýar, otursaň bolýar-da. Kafirler bilen, kafirler bilen oturyp turmaklyk bir zarurat wagtynda diýýär, angadyr hatarnak nis. O gadar hatar ýok ummata ki mudarat we tawafuk zahiri ba mubtedian diýipdir. Ähli bidgat bilen zahiri ýürekden kabul edeňok kim olary? Ýürekden-de söýeň akdym. Barsaň sen istigfar edip oturan bolsun. Emma zahyry suratynda ähli bidgat bilen muwafakat etmeklik şoň etýän günäsi. Hawa, bu diýipdir kafirler bilen oturyşmaklykdan-da beterräk yslama zerer berýär şu diýýär. Toramda diýipdir, Esefnak est, beter betbagtçylyk, ki emruze besiýar ez ulema, murtekibi bidaat mubtedan mişeben. Ne gadar ulamalar bar, ehli bidgatyň gidip bidgatlaryna goşulýarlar, beýin hedef ki bi islah, bi istilah kem-kem dili anhara bile islah bilen, ýuwaş-ýuwaş ýüreklerini ele alaýly. We hakaýyk rabanaha befehmanen, ýuwaş-ýuwaş düşündirjek diýipdir-de. Indi türkmençe aýdylýan gürrüň-de şeýle. Indi felsefeýe kamylan galat we fenaý benaý fasid bir fasid diýipdir-de. Kamylan ýalňyş gürrüň diýýär-de. Benaý fasid diýen sada düşündirjek bolan tezegiň üstüne arassalamak üçin tezek goýýarlar-da. Näme? Tezegiň üstüne tezek arassalamalyny, şoňa tezek goýsalar, benaý fasid bir fasid diýerler. Aýa çeýin kesani mitaban we goýan çykada bedat bidin trik mahw şode we terçen ja diýýär-de. Bir aýdyp beriň diýýär-de, näçe ýerde näçe däne şuporun bedgat aýryldy. Sanap başararlar türkmenlerde. 60 ýyl bäri şeýdip gezip ýörler. Näçe däne bedgat aýryldy? Känellimi ýa azaldymy öňküden? Ulema bayat muhkem der beraber bidat istiga istadigi namayan ve ba itminan der red ibtalan kuşa başan diýip. Ulemalar gaýym şuň hakynda durmaly diýýär. Modaraty gayri şer'i cüz gir kerden der mefsede netije diýgen eder. Bu diýer adamy şol şerigat ugrunda günäkärçilikden başga bir hiç bir zada adamzady sowuk berjek diýipdir bilýän. Indi sada Elhamdülillah Türkmensährada iki nefer zähmet çekdi. Hawa, şuň hakynda nama ýazyldy o zaman. Indi onça Jemaat Tebligi doganlygyň öz kitabyndan bu da Allama Molana Muhammed Ömer Sabay rahmetullahi aýdan kebi Darul Ulum Kiraçi bar, Darul Ulum Dýubent bar. Kiraçi indi Pakistanyňky. Dýubent Hindistanyňky. Ikisinde name ýazyldy. Şeýle şu mowzu. Men okyp berýän onda. Assalamu aleýkum diýipdir. Hikmeti asadiz buzurgym. Men noktasyny men goýdum-da. Men falany hesini Akgalada belli tanylýan adam diýip. Olsa meň adymy aýdyp durma diýip-de. Ýok, siz tanýaňyz ki. Käde-käde gelýärdim diýdi. Men falany hesem az İran, mentegy Türkmen sähra. Suali ki men darem ini. Sorag etýän diýipdir. Ki der mentegy ma şagirdan ez mektebi Dýubent hesem. Biziň mantagamyzda Dýubentden ulamalar bar. Ki bir muşkili bozurg berxurt kerden. Ulakan muşkile düşürler, şundan ulakan muşkile düşürler. O da näme? O nem der murdi bedaat yez ki der mentegy ma vücud daret, misli taammiyyet, ceşn milad nebi, dua izlis cemmi ba'd ez namazhay pençgane, o nem penç dua poşti serem ve gayri. Ve hala şagirdane mektebi Dýubent. Şu bon bedgatly bar diýýär. Sünnetden soň namazdan falan şu doga etýärler, mowlud okaýarlar, falan etýärler, aý gyrky diýip çagyrýarlar. Hala diýipdir, şagirler mektebi diýibän gider Pakistan we İran dershandan dö guruşydan. Indi sen şagirt diýip mantaga ibereldiňiz, iki jamaat bolagly diýýär. Bir jamaat ne yaparım? Yeki ezana hami goýat ki bi hiç unvan ejaze nist gider bidat şereket kunim. Ve mara men mi kunet bir jamaata ulamalara aslyn goşulmalylar diýip aýtýarlar diýip. Goşulmaň diýip aýtýarlar diýer ki şol biz. Ve an guruhe diger hem mi goýan ki ba hikmet bayet celu reft ne ba tondi ve şereket der in bedat mani ne daret. Bedata şereket etmek aýby ýok diýip aýtýarlar. Ve mi goýan bayet mudara kert. Oňuşmaly diýip aýtýarlar ve gerne fitne mi sebet fitne bolýar diýip aýtýarlar. Ve mara teşvik bi şereket der bedat mi kunan. Bizi şu bedgatlara şereket ediň diýip aýtýarlar. Ve mi goýan ki eltizam nedani muridi nedaret. Hetmin etmeli diýip durmasaň aýby ýok, ediber diýip aýtýarlar. Ha, ve mi goýan fet fakat fetne ve panaşabat. Gurul düşmesin ara diýip aýtýarlar. Der bedat şereket hem muridi nedaret şubarym. On derse şagirdan mektebi diýip ol gaty men etýärler. Şu ortada näme diýipdir da. Aýa şereket kunim, onda ýyl okyp ben onda. Hala mentegiма der awaregi man diýipdir. Türkmen ilaçy awara bolgulýar da. O da Dýubendi, bu da Dýubendi. Aýa şereket kunim der bedat ýa her diýipdir. Lütfen pasygy mana bede. Pasyk kurdun Hindistanyň şindi. Hindistanlar Hanefi mezhebiniň kökşi bar şu zat. Ha, Hanefi mezhebi şuradan gaýym hiç ýerde ýok. Onu diýe akabyr Dýubend, ýani Dýubeniň ulakallary hemişe bedatlary red kerden. Hemişe bedatlary red etdiler diýe-de. Ve hemin imtiyaz ve hususiyet nişan est. Ulemay Diyubend mubariz şıla hemişe Diyubendi hakiki mubariz. Bedgatdan hemişe red etdi imtiyaz hakiki alamatlar şu diýer. Ve anan hiç vakt der bedat şirket ne kerden. Ulemay Diyubend hiç vakt bedgatlar şirket etmediler. Az khofin ki fitne ber paşabet. Fitne bolamasyn, menden gürrüň çykamasyn, dozek düşämasyn diýip, hiç wagt bidgatlara goşulmadylar diýip. Ve ne ejazy şereket da dendi. Goşulaň diýip-de ejaza berlen ýeri ýok. Emma der ret kerden we men kerden bidat ez hikmet we meslehet kar gereften gyýk-çyk etmäpdir diýip aýtjak bolýar bilýäňmi? Süýjülik bilen bir öz bollugyna görä ýuwaş-ýuwaş işläpdir ýöne aýrypdyrlar diýip. Onsoň lihaza be şoma hem gofte meşewet ki hiç wagt derin bidat şereket nekonid. Namaň hem bize gerek ýoşlar. Asl bidgada goşulmaň diýipdir. Ve baraý men keren bidat az hikmet we maslahat kar bigir. Ýani hemme zat bir ugurdan aýtma. Ýuwaş ýuwaş ýumşak bol ýöne aýt ýöne. Molana Çabali hafizahullah bir dastan aýtýar öz zindiginamesyndan baryp sorapdyrlamy? Nedaýy Yslamyň marahym bir şumarasyny getir men okydym. Men de Zahidana geldim diýýär-de. Zahidana geldim, o wagt Molana Abdülaziz rahmetullahi aleyh barmyşdyk. O hem agşam namazy bolupdyr. O men diýýär, men ymam etdiler diýýär, men ymam bolup diýýär. Agşam namazy okydyk diýýär, üç rekaty. Soň iki rekat sünnet okydyk diýýär. Ondan soňram diýýär, Molana rahmetullahi aleyh elini galdyryp sünnetden soňra doga etdi, üýşüp diýýär-de. Ha kitapda ýok zat. Sen diýe bolsun, Hedaýa ýaňky şu suratynda Behr Raýyk bolsun ýa ondan soňra ýaňky kitapdan ady dilime gelmän bu. Saýa bolsun. Şoňa meňzeş bar ahim. Ha. Şermanil atar bolsun. Inçeme kitapda geliyor. Sünnetden sorap, üýşüp doga etmeklik kitapda ýokdur. O men geň galdym diýe. Molan Çabahri diýdi, geň galdym. Molana ne bidgat etýär diýdim diýe. O men elim galdyrmadym diýe. Molana da maňa zat diýmedi, men de ne etýäň diýmedim diýe da. Gitdim diýe Çabahara. Bir wagtdan bir aýdan da ýene işim bolup ýene geldim diýe. Eý şu bernama, ýa şu mesjide bardym diýe. Molanaň hem has muhabbeti bar. Onsoň Ymamyň ýamaşa men ymam etdili diýe, sünnetden soňam eý şu agşam namaz, indi Molana elin galdyryp doga etmekdi. Men ne soradym diýe, Molana näme forum boldy diýe, o gezek beýtdiň, bu gezek beýtdiň, onda öňçe mollalygyň düşündirmeli, osam aýtmaly diýdi. Indi öyle hikmet diýerler, şuna bir ýol, ha, hem bir ýumşak ýol, aýtdy ýuwaş ýuwaş düşündirýärler, bir guradan gatylyk bilen gyýk-çyg edip bir zat edip diýerler, süýjülik bilen, muhabbet bilen, ýani aýdypdyr, düşündiripdir ýani. Şu taýdan ol näme diýýär? Hiç wagt beşima hem gofte meşebat, hiç wagt derin bidat şereket nekonid. Ha. Eger der bidat şereket konid, ferda azu çetor men mekonid diýipdir da. Bu goşulsaň erteki gün sen näme milleti gaýtarjak diýipdir. Şimdi bilýärler Bu boldy ýaňky Dýubendiň jogaby. Mufti Mehmet Tagi Osmani hafizahullah da şu Kümüşdepedäki bir mollalaryň biri name ýazdy. Onda namyny okyp bereýin, näme diýýär? Ki, Esselamu aleýkum, hidmet ustady muhterem Mufti Mehmet Tagi hafizahullah diýipdir. Jenab-y Şeyh ma iddi tullab-ı ulum-i dini ez mentıkı Türkmen Sahra İran hassim. Ve ez ehl-i sünnet bu da Hanefi mi başim? Bu da ehl-i sünnet Türkmen Sahra'da Muddet zamanı kemiz ki der beyne ulemayı mentıkı ma ki her du guru ez faruk tehsan mektebi Diyubend hassan. Pakistan'da okuyup dururlar, Aşvak'ta okuyup dururlar. Hava. Birleşe ştaň hatyny ýetirdim. Hawa, ikimiz de hemmejin bilen okyp gelen tapawutyny aýt der murdy mesele bedad ijat şudy. Eddeyi. Ha, bir güruhy aýtýarlar. Kompýuter bolýar, hat gözünden çykýar. Edde zulema mifermaýan ki bi gatl da'wet ilallah ve mudara kerden mitaman der bed'at imana taammiyyet resm revaçay ki hilaf sünnet bude ve beynman müşareket. Ýaşy bedgatlarda ne kadar şereket etseň bolýar diýip ne kadar ulamalar. Ve edde diger mifermaýan be hiç onvan ve niyetine mitaman der bed'at şereket et. Serahaten red etýärler goşulmaly diýip aýtýarlar. Sual ma ines. Hawa. Sual ma ines. Ki berebeşi kudam yekedi buzurgan emel kulim. Ikisi-de siziň şägirdiňiz bu diýipdir-de, şyň haýsynyň diýenini etmeli biz diýipdir, bilýäňmi? Ha. Onsoň Ve remiş ekabirin ulemay diýben. Ulemay diýben şuň hakyny näme etýärler? Hulasy gofte işan inýär. Şimdi muftilerin jogabyny aýtýar-da, muşareket der bidat aslen jaiz nesipdir. Bidatlara goşulmaklyk bir hiç ondan dogry däl diýipdir. Oşa suratynda Ulema der emr dawet sünnet inkar bidat baý dilsuzana ýumşaklyk bilen aýtmaklygy gerek diýipdir. Şu diýipdir ulema diýibeniň tertibi şu diýipdir bilýäň. Onsoň aýtjak bolýanym bar ahym şi türkmen il arasyndaky alyp barýan sürgün öwe gitmeýänleriň elleti şo. Şon ýol şo däda. Ýalňyş ýoldan barýarlar. Bir adam Mekgä gitjek diýip ýokaryk gitse, näce Mekgä bararmy? Aşak gitmez Mekgä gitjek bolsa, ýol şu tarapdan da. Ýol bu tarapdan ne? Terken ne? Tersem be Käbe neresi ya Rabbi? In rahmetem ýer be Türkistan. Sen Türkistana gaçyp, sen Mekke diýip barýarsyň. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, e, şu gije men isledim ki, şu gürrüň Hudaý ta menden kabul etsin. Şu mesele aýdyp beriň ki, hikmet, hikmet diýýärler, açyk gürrüň, hikmet diýýär, hemagatçy. Aýdyp bilmeýäň, diýip bilmeýäň azyndan goşulma, diýýäň. Barma-da. Başardaňa şah-şah bol, tüýjülik bilen goýda aýt. Başarmaýaňmy bir tüýjülik bilen gewräňi çekmeklik gerek. Ýogsam barahym biz hem şol zatlar bilen ýa Molana aýtdy ahym. Ýeriň ýüzünde fesat döremekligine sebäp näme boldy? Bir sekilensi şu bedgat etýän ulamalar ýa adamlar bilen goşulyşmaklyk diýip aýdypdyr bilýäňmi? Indi şol ýüregiň agyrýan ýeri şi. Hop aga. Amallahun tontmy? Ýene biri tontmy? Biz aga ýalňyşmy? Biz ýalňyş diýýär siz indi. Siz ne ýalňyşýaňyz? Şol olaň öz tertibinde dört zat bar. Olaň öz tertibinde hiç kimi terdit etmeli däl diýýär biz diýip. Biziň jamaatymyz şol jamaat diýýär. Hiç kim terdit etmek hakymyz ýok. Hiç kim tenkis, naks ward etmek hakymyz ýok. Hiç kim tenkid, intikad etmek hakymyz ýok. Hiç kimi takabul, garşy durmak bilen hakymyz ýok diýýär. Hop hakyňyz ýok bolsa, şu tertip alyp gitmeli anda. Bize hamany ýaş ahun diýeli, sizin 60 ýyl bäri Ne biziň dünýede ýok wagtymyzdan bäri tebliğ edip gelip ýörsiňiz, biz ýalňyşypdyrys. Siz näme şoň hakynda ýalňyşdyňyz? Eý, kaş gaýtjak bolýanym bar ahim bir biziň tertibimiz gardaş şi, siz-de gaýrat ediň diýip bir-birini ýaplamadyk bolsalar, bir-birini depmedik bolsalar, bir-birini gapmadyk bolsalar, diýanet kän öňe giderdi. Emma beýtmediler, bilýäňmi? Şu öz düşünişime düşünişi, şoňa garşy durana bar ahim bu nagadar ha perwendeler dogrulap. Bu tarp bir adamda gelasa öwrüläp ony öz jamaatlaryna salmany. Şejere bir biznesçilik etilişine kynladak. Aham näme diýmek şoň hakynda? Men näme diýmek? Men güne bir şol betdoga etýän dogrusy. Men awwal etmeýärdim betdogany. Şol bir şol betdoga etýän dogrusy. Kimiň hakynda olar iki bilip garşy durýarlar. Men, men bilmän etdir-da. O da öz nefsime agyr degene ha diýanaty ony geçýärler şular. Diýanaty ýykýarlar şular. Keseki-de ha özüňkine bilip etýärler yani. Güne beş wagt betdoga etýän ki nagt adamlar banamaz boljaklar, bajamat boljaklar, serfen öz adabraýyny saklajak bolup şeýtdiler şular yani. Dotada Pakistanda gezip ýörkäk, Sala gitdik-de jamaat tebliga. Otam şu Raýwendiň merkezinden, minberinden bir kep zol öwürläp-öwürläp aýtýarlar. Weh, näme diýdi bolýan kaş diýen men. Zol bir kepe öwürleýärler. Apne Allah Taala ki kabul kerwana diýýär olar. Özüň Allah Taala kabul etdirmeli. Uske bad ondan soňram Allah Taala tumse kam leýlengi diýýär. Ondan soňram Allah Taala iş alýar diýýär olar. On gün bir gitýär, öwrüp gelýär, üç gün merkezde bolmaly. Şonda ýene şu kefe işleýän. 21 gün bir iberýärler, öwrüp gelýän, üç gün merkezde bolýar, ýene şu kefe işleýän. Şu näme diýdi bolýan karşymyza? Allah Taala özüň kabul etdirmeli, osam Allah Taala iş alýar diýe. Diniň işi edilýän iş diýe, alynýan iş diýe. Hudaý towfyk bermeli, ýogsam bolmaýar diýerler bular. O men hajy da bilmedim, näme diýdi bolýan karşy Hudaý Taala özüň kabul etdirmeli. Hop bizi zenan oglan guşagy gelejegine ejaz alyp, şo zenan oglan şoň goýup gitjek bolsaň, 4 aý goýup gitjek bolsaň, harjyn borjun tapyp, aýalyndan ejaz alman gitseň bolýar. Emma 4 aýdan kän aýalyňdan juda boljak bolsaň, aýalyňdan ejaz alyp gitme. O bizi ejaz alyp öz terbiýetimiz üçin gitdik de biz. Öz terbiýetimiz üçin gitdik. Ohm şo bir ýyllyga gidemizde, ohm şo tany men ahyr bir soraýyn, näme diýdi bolýan karşyň diýdim men. O kimden soramam men Hajy Abdullah rahmetullahi soraýyn diýsem o wagtda oňa ordusy beter lagurlugur men düşünjek ya bilýän. O Molana Ehsan ikilenji adam şo dada şoň ýanyna gitdim. Nirde falan ýerde agşam namaz sünnetini okuýardyň. Sünnetiň yz ýanyna şo tada Ýagny wagt berýärler diýdi-de. Bolýa hem bar. Sünnet şu zady okydyk. Onsoň yz ýanyna hem otaga girdik onsoň. Men bilen bilelikde 6 ýa 7 nefer-de bilelikde girdiler. Ýa kanadaçy ýa awstraliýaçy bilen. Hüýkelli-hüýkelli adamlar, birini tabi men ýalak. Girdik, içerik men şuny sorajak bolýan, Molana, şi gürrüňleň arasynda Allah Teala özüň kabul etdirmeli. Onsoň Allah Teala sizden iş alýar, näme diýdiňiz bolýar şi diýjek bolmana bardym-da. Şu Hudaý sen özüň kabul etdirmeli diýýän näme manasy bar? O men aýtmakam biz aýtman durdy otam men. Gürrüň berdi. Äýn şu ýaňky gürrüň açyklady ýaňky öz-özi. Hudaý sen towfygyndan türkmen bir dakasy ýüregine düşüpdir diýýär-de. Om açyklady, aýtdy, aýtdy, aýtdy. Omny kamyl jogap berdi. Om çykyp gaýtdyk bärik. Bu gapdalda-da 450 nefer dagy ahun boljak bolup diýer saljak otyrlar. Abu Dawud diýer salýar hadis kitap. O men ýamaşan biletde şeýle gelýän, o molana şu ýanky aýtýan şeý diýdigiňmi şi? Şe ordu keplemeli beýle, şeý diýdigiňmi şi, şeý diýdigiňmi şi diýip öwürläp sordum. Ýöne öwürläp öwürläp aýtdy otam. O ordu nirde öwreniň sende diýdi otam şonda. 262 şo. 262. Bir, niýetiňi dogry bolsun diýdi. Niýetiňde Allahdan razylyk bolsun. Adam geldi, adam gelmedi, adam üstün, adam söýdi, adam söýdi. Iş bolmasyn bile bilen. Niýetiň dogry bolsun. Niýetiň kesbi sebap, Allahdan razylygy, enjam wezife başga maksat ýörende bolmasyn. Ikilenjiden sünnete mutabyk ýaşaň diýdi. Oňam şu wagt biziň türkmen il aramyzda niýete ýürekdäki ýatanlarmy Hudaý talaga bolmaly kimiň niýeti dogry, kimiň niýeti ýalňyşdygyny. Biz ony biljekýä dogrusy. Siziň meňkiden habaryňyz ýok, mende olaňkydan habarym ýok. Niýet tabşyrypdyr Hudaý Taala. Niýet dogry diýeýla. Mutabyk sünnet ýaşamaly etdi. Gynansak mutabyk sünnet barmy? Sünnetlere bidgatynyň bidgatlaryna goşulyşyp Oňa ämin diýip, kabul bolsun diýip, nirde sünnete görä ýaşamaklyk bar? Täze bir geň zat gözle. Geň zat bir mysal boljak bolýan gözle. Muny ýapaýyn. Ine, bu bir jemaat bar. Bu bir jemaat bar. Bu bir jemaat bar. Üç jemaat bar Türkmen sährada. Üç jemaat bar. O aňyrdaky jemata küllüm bedgat edip gelip ýaly olar aşa. Aý, kyrky, ýüzi, mewlud, ämin, ne ämin, milliard, milliard, milliard harç etdirýärler. Olar şeýle. Ozam ortada bir näçe nefer çykma. O näçe nefer? Dogry diýdi olan ha, ol bilen tutuşýar. Bu tada bir jemaat bar. Eýni şu ortadaky ýalak näçe nefer ýalak. Indi bular Blokyp gelen na ortakdakyny, ortadakyny ähli bidgat bilen tutuşyp gelip ýaly ha. Bular indi şu arada üç üç dört nefer bular sözleri. Bular bärde kän jamaat bar. Bular näme etýärler? Bular bulara kömekçi bolmadan bäri bulara dokulýarlar. Hüýt beýtmeli, bu zat aýtmaly, bu jüre dogry däl, falan dogry däl. Olam da gidip bidgata goşulyşýarlar. Düşündirip bilmän ýanadymy? Üç jemaat, olara bedgaty ýerleri. Ortada bedgat bilen uruşmak näçe nefer çykma. Bu taýda bol jemaat goşulyşyp berende bar. Bu goşulyşyp berende olar goşulyşyp bar ahim bulara garşy durýarlar. Näme diýer eken şoňa? Eý kaşka şeýtmeseler bilýän. Biziň başarýanymyz şu. Ha, goşulyşyp ýama, bak git özünden sora. Bir işimiz ýok diýerler. O da ýene gowy boljak dahy. Ýok, gaýtam olara goşulyşyp, bu gapdala garşy durup bilýäňmi? Onam Allah taşa hidaýat etsin. Ýani türkmen ili hidaýat gapysy hidaýat geljek bolsa nirden gelmeli? Gökden gürtük gelýärmi? Ýok, hidaýat geljek bolsa awala Allah'ın towfygy adamdan üstünden gelýär. Şu Nebi Aleyhisselam Cengi Bedirde näme diýdi bilýäňmi? Cengi Bedirde. Şu 315 nefer kafirler bilen garşy Pygamber o deperäkde iki elini serip ýalbarapdyr, Ýa Rabbi Alla diýip öde, geň doga daşy. Ýa Rabbi Alla, eger şu jamaata kömek etmeseň, şu 315 nefer, ýa 313 nefer, eger şulara kömek etmeseň, eger şulara nusrat etmeseň, eger şu kafirler şular şu meýdanda ýeňmese, ýa Alla, öwrüläp ýeriň ýüzünde ybadat edilmersiň diýe. Ol okan kepdaýy şu patyşa bolar, şu adam patyşa. Tamam. Patyşaň ýanyna barýan, jenap patyşa, bütin memleket seňki, ýöne şu 315 nefere kömek etmeseň, galan memleket hiç haýsy seň diýen etmeýär diýseň, näce bolar şu patyşa? Ol han kepdän patyşa şey diýmeklik. Malikal mulk Allah Taala pygamberimiz näme diýýär? Ýa Rabbi Allah, şu 313 nefer ýa 15 nefer kömek etmeseň, şular medet etmeseň, şular şu meýdanda kafirler ýeňmesele, sen öwrüp ýeriň ýüzünde ibadet edilmeýäň diýýär. Näjile bolýar, näjileligi ýok. Bular ahyrky pygamber. 315 nefer, 13 neferdeki külli palançynyň zähmeti şular aradan gitse hidaýat ýerden gelmeli. Hidaýat adamlardan gelýär-de. Allah Teala hidaýat etjek bolsa başarmanmy bu zoruna saldy. Walaw şa rabbuka la amana men fil ardi kulluhum jemi'an. Rabbiň Allah eger meşiýetine salsa, zoruna salsa bara, hemme kişi musulman eder meni. Ýürek şol elinde. Ýüregi dolajak ýerine dolap dur ahym. Ola ygtyýar beripdir. Nirek dolanjak bolsa dolana diýip bilýäňmi? Oňa da şu aýtjak oňa hidaýat nirden gelmeli Türkmen sarada? Türkmenistan düzelermi şu bolup barşyna? Şu bolup barşyna düzelmer. Näme diýip, bilmeýänler bilenak. Bilýänler-de edenak. Arada etjek bolýanlar bar, o bilýänler-de şu etýänlere garşy. Näme etmeli olam sada? Näme etmeli şu wada? Ýadamaly, ýaltanmaly. Sure Wal Asrda Hudaý Taala dört zat aýtdy, şuny etmeli. Wal Asrda kasam içýär. Innel insane lefi husr, ýeriň ýüzünde hemme ynsanlar Hudaý Taala betbagtçylyga çümgül diýipdir. Illa meger ol adamlar ki dört zat etsele diýýär. Illellezine amenu iman getiripdirler hem imanyny dogrulamaly, kuwwatlandyrmaly. Wa amilu salihat iman amal etse amal etmeli. Boldumy? Bolanak heniz. Bu türkmenler boldy etdirdi, özüňe bolsaň bolýar. Ýok. Ýene ýene iki zat bar. Wa tewasaw bil hak, hak aýdyp durmaly. Hak aýtsaň näme bolýar? Duşman tapylýar. Wa tewasaw bis sabr, sabra çagyrmaly biri-biriňi. Ýol şu diýip sabr etmeli. Şu dört zat etmeli biz. Ashab-y Mahin dessany Was'alhum anil qariyati kanat hadiratal bahr iz yagduna fis-sebti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim şur'a ve yawma la yesbituna la ta'tihim Kezalike nebluhum bima kanu yefsukun. Ashab-y Mahi diýip Kuranda bir dessan bar. Bize de ders şu. Bir derýaň kenarynda bir ulakan millet ýaşaýar. Bular Hudaý Tagalaň nafermanyny etýärler, şerigatyna durmaýarlar. Allah Taala bulara imtihan edip, şenbe gün balyk tutmaly däldi diýipdir derýadan. Bular da günü güzeran derýadan. Galan 6 günler tutup başarýarsyň, ýer şu şenbe gün tutmaly dälden. Bu da Hudaý Tagalaň emrinden şenbe gün balyklaryň şallaklaşyp dur diýýär. Böküşip beýläk şeýle. Galan günler tapylasa ilmän tapylýar, tapylanak diýýär. Näme etmeli? Oňa şo taýdaky adamlar üç guruh bolupdyrlar şo taýda. Bir jamaat derýaň kenaryndan derýaça, derýaça, derýaça gurup, ony bäküwli suwdan dolduryp, derýa garşy akarjyk akyp, açyp, dogry şenbe güni taýagy göň galdyrýarlar ha. Suwda şarlyklar derýa garşy akýar, kepir şabak bir zatlar suw akara gaýtýar-da, böküp, böküp, böküp derýaçaň içi dolýar ha. Soňra baglaýarlarmyşdyk-da, bize şenbe güni tutamdak. Oňul o bir jamaata şeýdipdir, ýol oýnapdyrlar. Bir jamaat eý, Hudaýdan gorkuň. Eliň bilen tutsaň-da näme, ýol oýnap tutsaň näme? Hop tutupdyň-da sen. Muny dogry däl, beýtme, Hudaýdan gork, azap iner. Birden ikilenji jamaat. Ortada naňa jamaatlar aýdyp diýen kişi bolupdyr, bolsa gulak asan akly, aý el çeksen, aý bize näme diýipdirler, şola bilýäňmi? Üç jamaat bolupdyrlar şola. Otam Ol aýtýanlar bar dany. Aýtýanlar bar, aýtmaýanlar bar. Aýtmaýanlar aýtýanlardan algyly bolup durlar. Ve iz qalet ummetun minhum lima ta'izuna qawman illahu muhlikuhum ve iz qalet ummetun minhum. Şolardan bir jemaat näme diýýär bir aýtýan jemaata? Lima ta'izuna wagyzdan gelýär. Bilýär. Lima ta'izuna qawman. Ne wagyz edýäňiz bulara? Nesihat näme berýäňiz? Gulak asmaýarlar bular diýipdirler. Peýdasy ýok diýipdirler. Edil watan ahyr diýipdirler. Olar näme diýýär? Galu magziratan ila rabbikum. Rabbyňyz Allahdan ýaňa bir uzur ýa Rabbi Allah biz aýtdyk diýipdir. Wa la'allahum yattaqun. Belkim şular dolanaryn diýipdirler. Hudaýdan gorkun. Belkim dolanaryn diýipdirler. Soňram şu üç jemaatyň başyna azap gelýär. Köp müfessirler näme diýýär? Şol ýol oýnap balyk tutanlar bilen, Aý, maňa näme aýdyň-a, gulak asanak diýenleň başyna bela gelýär, ýaşlary maýmyn bolupdyr, ýaşulylar-da doňuz etdir, Hudaý Tagala üç gün soň küle nabut bolýarlar. Emma olar nejat tapdyrlar. Şu günki günde şol Wel Asrdäki sura, Ymam Şafii rahmetullahi näme diýýär? Kuranyň bütin hiç haýyna amal etmäni, sure Wel Asr dogruçyl amal etseň, şoňa bize kafi diýipdir. Wal asri innel insane lefi husr hemme ynsana betbagtçylyk çümügirliýär. Allah kasam içip betbagtçyl adamlar diýipdir. Meger şu megeri biz betbagtçylykdan çykmaly bolsak, Allah Tagalaň kasam içip betbagt diýen adam çykmaly bolsak, dört iş etmeli. Illellezine amenu imany getiripdir hem-de imanymyzda gaýym bolmaly. Imanyň gaýymlygy-da dua bilen, gawy adam bilen oturyşmaklyk bilen, telekeden göwräni çekmeklik bilen iman kuwwatlanýar. Iman, iman soňra amal gerek. Amaly salyh etmeli, şerigata görä amal etmeli biz. Günäkär bolmaýan ýok, hata etmeýän ýok. Ýöne atdy günä bilen ýaşamaly däl. Boldumy? Ýok. Ve tevasav bil hak. Hak aýdyp duraýly. Elimizden gelýän mukdarça. Kemez kem goşulyşmaýly. Kemez kem bara hem bile bolmaýly. Binamaz bilen ýoldaş bile gitmäýli bollugyndan. Bolsaň-da nesihat bermedi şim barsaň. Günäkärli bilen Hemrah bolmaly däl diýen. Be hiç onwan ýaly. Sahabe tefsiri Kabuli inäle kem. Bu taýda du. Sure Nisaň 140-njy aýatynda. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an iza semi'tum aýatyň eteginde Allah taala şu hukm etdik diýýär-de ki şerigatyň tersine birden bir zat bolsa fela taqudu ma'hum diýýär. Şerigata ters bir ýerde oturmaň diýýär Hudaý taala. Hatta yahudu başga gürrüňe sowuşýança günäkärçilik bolup duran ýerde oturyşmaň diýýär. Otursaňyz näme? Innekum izen mislum. Siz eý şony ýalak diýipdir. Hudaý size soran kafir diýe, munafyk diýe. Şu jamaty ki haramy halal bilipdirler. Olara kafir diýe. Olar ki men musulman diýip şolaň arasynda oturyşypdyr, olar munafyk diýe. Indi men şu forum tefsir edemok. Sahabe tefsir kabul näme diýe? Hanefi mezhebi özde, Dýubendi özde. Haýsy bir adam günä bolup duran ýere baryp, aý meňä niýetim dogry diýip barsa diýe, munafyk şo diýe. Şu taýyn şu dört zada gaýym bolaýly. Imanymyza Ämalymyza aýdyp duraýly, eliňden gelýän mugdaç. Kim üçin aýtýaň? Özüň üçin aýtýaň. Enjamy wezipe derekli aýtýar saňa. Men şu kelas goýýan şey enjamy wezipe meňki. Indi millet garşy geler, goja gaçar. Ol ol Hudaý Tagalaň işi-de. Enjamy wezipe derekli aýtmaly. Namaz enjamy wezipe dälmi? Emr meruf-da şeýle. Indi aýtmaň ugry bar, diýmäň ugry bar, aýtmaň jaýy bar, näforma aýtmaň ýoly bar. Ony gidip-de öwrenmeklik gerek. Ot Ýagşy açar ýamandan gaýtarsaň, başyňda kepde bar ýöne. Lokman aleyhisselam näme diýýär? Eý oguljan, ýa buneýe, eý oguljygym, aqimis-sala, namaza gaýym dur diýipdir. Wa'mur bil ma'ruf, ýagşa çagyr diýipdir. Wenha anil munker, telekeden gaýtar diýipdir. Wasbir ala ma asabak, sabr et diýýär şu ýolda başyňa gelýän zatlara. O näme diýip? Inne zalike min azmil umur. Allanyň kast edeni şu diýýär. Allah kast edigini, azm edigini, men Allaha görä boljak adam, ýagşy atyp ýamandan gaýtarjak adam, hetmin kynçylyk şoň başynda bar diýýär Hudaý Tagala bilýäňmi? Kynçylyklar derekli eger biz şerigatdan öwrülsek, on birinji aýat sureýi Haja barda oky. Wa minen nasi men ya'budullaha ala harf adamlardan bazylar bar. Allah Taalanyň ybadat etýärler ala harfin bir gapdalda diýýär. Meýdanda diýýär diýýär. Şaýat bir diýsin, men meýdanda diýsin. Allatagala açyklapdyr, kim meýdanda? Fe in asabahu haýr, alyp barýan ýolunda haýyr ýetişse, hemme kişi öwýär, berekella berýär, kynçylyk ýok, narahaty ýok, dükanyň müşderisi azalanak, işi ereç. Fe in asabahu haýrun itma'anna bihi, alyp barýan ýoluna gawulyk ýetende mutmein bolýar. We in asabethu fitne, alyp barýan diýanat ýoluna aýdanda, diýende, zähmet çekende kynçylyk gelýär diýýär-de. Näme etýär diýýär şonda? Inqalaba ala wajhihi yzyna öwrülýär diýýär. Hasirat dunýa wal ahire şul adam dünýä ahyretde betbagt. O näme diýip? Bir mahlukdan çürim Halykdan el çekipdir. Mahluk saňa näme berýär? Şu milletiň kefi derekli biz şerigaty näme üçin depelesekkä suw pulumyzy berýän bolsam şu lagyr bir. Bark pulumyzy berýän bolsam içik, ýer pulumyzy berýän bolsam içik, öýüňde çörek barmy diýip soraýan bolsam içik, meridiň bolanda harjyňda barmy ýokmy diýip gelip duran bar bolsam içik, adaşyň hiç haýsy ýok. Hiç şu milletiň biziň zendigimizde näme nakşy bar ki biz millet derekli şerigat depele. Nakşy barmy şunuň biziň zendigimizde? Hiç zat nakşy ýok-da. Beren Hudaý Taala, alan da Hudaý Taala, her kim ögüni özüne, her kim etsem Hudaý üçin etdi. Ondan inşallah sözüm gysga şo. We men yu'tel hikmete hikmet diýip bedgatlara goşulyşmaklyga diýilmeýär. Oňa näme diýerler? Hemakat diýilýär oňa. O gaty bir ýalňyşlyk ki, netijesinde şu wagt kökedigilde jamada keşi hiç wagtda netije bermedi. Allah bize towfik bersin, dua edeliň. Hudaý soňumyzy iman etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.